Peşewiň ýa tezegiň ýa ýeliň agram berip duran ýagdaýynda namazy başlamak ýa okymaklyk hakynda sorag bolupdy. Dykgat ediň musulman doganlarym-da, namaz başlajak bolýarsyň ýa namazyň içinde peşewden, tezekden ýa ýelden bir zat barlygy belli, ýoklugy bilen barabar. Ýagny, saňa hiç bir päsgel berip duran ýeri ýok. Bu suratynda namaz başlamaklygyň ýa namazyň içinde şeýle bir ýagdaý biziň başymyza gelse, namazyňda hiç bir muşkil ýok. Ikilenji ýagdaý bolýar, biraz agram bar, namaz başlamakaňda ýa namazyň içinde-de, biraz peşewden, tezekden ýa ýelden biraz agram bar, ýöne agramy şeýle bir güýçli däl. Ki seň namazyňy okyp durkaň seň fikriňi namazdan başga bir ýerik sowsun. Saňa agram beripde seň fikriňi namazdan çaşyrsyn. Bu bir agramy bar bolmaklyk bilen ýöne bir bir güýçlüde. Bir ýagdaýda namaz okymaklyk mekruhy tenzihi diýilýär. Ýöne etmeseň gawy. Ýene-de şo suratynda agram berip duran ýagdaý ýok namaz okyp dursuň ýöne seň namazyň dogry diýilýär. Üçden surat bolýar, ýa üç zadyň hakynda. Ýa peşew, ýa tezek, ýa ýeliň hakynda. Saňa agram berip dur. Başlamakanda agram berip dur. Ýa başlandan soňram gelip-de agram beripdir. Şu suratyndaky türkmen aýtmyş bilen eteki dodagyny dişledip dur. Hakyt agram berip dur-da. Şeýle bir agram berip duran ýagdaýynda namaz okymaklyk musulman dogan muňa diýeli mekruhy tährimi. O şähitde bir namaz iki mekruh tährimi suratynda eda bolan bolsa, o näme etme bolýar? Size o dersi size geçdi ahyr. Näme etme bolýar? O namazy öwürläp okyma bolýar. Hudum şo taýdan musulman doganlar şoň hakynda habardar bolmaklyk gerek. Ýene bir ýagdaý bar. Şu şerigatda wagty şu bir zady dogry dä diýipdirler-a. Şu çyndan adama zereri bar şo wede. Şu namazyň hakynda gelip fukahalar şi agram berýän zatlar agram berende şuny taklamaklyk dogry däl diýip bary hokm edipdirler. Şu adamzada zereri bar. Men mahsus dükderler bilen tebipler bilen şuň hakynda gürleşip bolamda peşew aňyrdan gelipdi bir agramyny salýar adamzadyň emmanyna indi aňyrsy dolanlygy belli saňa agram berip dur. Şu agram berip duran ýagdaýynda gidip şony boşatmasaň näme etýär diýe. Şo peşew jaýyň diýe ökeleýär diýe. Narahat bolýar diýe. Oň hotba-hot diýen yza çekilýär. Peşew hotba-hot şonda yza çekilýär. Terek-de şeýle, ýel-de şeýle, yza çekilýär biraz. Şo yza çekilende şoň söýmedigi, şol bedeniňe barak hem ýokmaýanlygy, şo näme etýär diýe, şo soňram Adamzadyň şo mesana, şo peşew jaýynyň peşew saklamaklygy zerer çekip, inälekem ýaşyň ellä baranda, 55-e baranda ulaşyp ugraňda, şo häki peşew saklap bolmaýan bir ýagdaýlar bolýar ahym, şeýle bir zatda başyňa gelýär diýýär. Ozal şo taýdan şo Allatagalaň beren nygmatlaryna ki aňyrdan habar gelip dur, şoňa näme etmeli däl, zulum etmeli däl musulman doganlar. Şoňa zulum etmeli däl. Agram beren ýerinde aňyr tarapdan gelip dur dämi, şoň gidip-de bar ahym, tahliýe edip, Boşatmaklyk gerek ta ki Hudaý Tagalaň beren ozwuna, Allah Tagalaň beren salymjak zadyna zulum bolmasyn, erteki gün Allah Tagalaň gullugyny etmeklikde bize bir kynçylyk hem döremesin. Hatda şo tezek-de şeýle diýýär. Tezek-de wagtyky aňyrdan agram berip durka, öz gelmeli zat geljek bolup durka, sen haýsy bir topa, haýsy bir zada meşgul bolup-da, şoňa sen marahym şoň hakynda öz Bir boşamaklygyň boşamasaň, şo-da bar ahym seň öz içiňde öýkeläp diýýär, soňram diýýär şoň çykmasy-da gynalýar, ýuwjak bolaňda şoň maragyň külen ýuwulmasy-da gaty gyn bolýar diýýär musulman dogan. O ýeliň-de hakynda şeýle. Şo taýda musulman doganlarym şu zatlary ki Allah teberek we taala biziň içimizde, biziň etimizde, biziň etimiz, içimiz kepleýär şo. Biziň dilimiz kepleýşi ýalak, o-da kepleýär bize, ýöne oň kepleýşi bize parh etýär musulman dogan. Şu aňyrdan gelip duran zady, şu öz gelýän ýoluna Sowupda bar ahym Hudaý Tagalanyň ha öbür ulaka bir ihsanyny aşa ynsana, şol ynsana zerer berjek zat şu da näme etip durly bilýäňmi? Habar berip durly musulman dogan. Otam şu peşew bolsun, otam şu tezek bolsun, otam şu ýel bolsun bar ahym, şony äwwelki forsatda, awwalky ýagdaýynda näme etmek gerek musulman dogan şony boşatmaklyk gerek. Ýöne boşatmasaň näme etýär? Ýaňky öýkeläp-de bar ahym, öz ýagdaýyndan düşýär diýýär soňra. Toram bilen ýaşyň ulaşanda näme etýär adama? Zerer berýär diýýär. Namaz taýdan hokmy şeýle boldy. Atly suratynda ynsanyýet taýdan, adamçylyk taýdan bir syhhat-u afiýet bir saglyk taýdan da musulman dogan şeýle bir ýagdaýlary başa getirýär. Onsoň şu taýdan inşallah şu zatlary raýat etmeklik gerek. Bir agyz gözde biziň dinimizde haýsy bir zada zerer bar diýlen bolsa, günä diýlen bolsa sen şony bil, şo seň malyňa, janyňa set derse şonda näme bar? Zerer bar musulman dogan. Allah temjegimize towfyk bersin.